Türkmenistana şahsiyet parazlyk davaralanyar. Berdimuhammed Anaýew gowşurulan medal Aşgabatyň Berdimuhammed Anaýew adyny götürýän harby mektebindäki Berdimuhammed Anaýewiň heykeliniň öňüne harby davara bilen goýuldy. Prezident Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýew Rus prezidenti Vladimir Putin tarapyndan gowşurulan medal Aşgabatyň Berdimuhammed Anaýew adynyňky ýürüteleşdirilen birinji harby mektebine davaraly ýagdaýda gowşuruldy. Medal Berdimuhammed Anaýewiň harby mektepde dikilen heykeliniň öňüne goýuldy. Türkmen harbylary onuň gapdalyny hemişelik hormat garawulçylygyny etmeli edildi. Bu barada düýün Türkmen telewizionynyň Watan habarlary gepleşigine giňişleýin reportaj efire berildi. İýun aýyna Vladimir Putin Berdimuhammedowyň atasyny edermenlik medaly bilen sylaglady. Ortaýetiň Türkmenistanyňky elçisi 24 sentýabrda Aşgabatyň ruhyet köşküne şol medaly prezident Berdimuhammedowa gowşurdy. Bu köşk 2012-nji ýyldan aňyrda Türkmenistanyň birinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň adyny göterýärdi. Sinçiler Türkmenistana prezident Berdimuhammedowyň şahsiýet kultunyň has takygy Berdimuhammedowlaryň maşgala kultunyň güýçlenýändigini aýdýarlar. Human Rights Watch gurumy geçen ýyl ýaýradan ýyllyk hasabatyna Türkmenistanyň şahsiýet kultu bilen bagly meselelerini saklanyp galýandygyny aýtdy. Türkmenistanyň Berdimuhammedowlaryň maşgala agzalarynyň atlary we özleri döwlet heýetçiligindäki köpçüliklerin media serişdelerine giňden peýda bolýar. 2017-nji ýylyň martyna Türkmen telewizionyny Berdimuhammedowyň ejesine bagyşlanan Arka dagy dünýä beren Enesen aýdymy köpçüligi eşitdirildi. 2015-nji ýylyň 25-nji maý güni Aşgabatda prezidentiň 21 metrlik binýadyň üstüne oturdulan 6 metrlik altyn çaýlan heykel açyldy. 2014-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti ýazy diýilen döwlet guşy kitaby okuw programasyna giridildi. Onuň häzirki wagtda 40-dan gowrak kitap ýazanlygy aýdylýar. Adatça Türkmenistana Berdimuhammedowyň kitaplarynyň halk köpçüligine ýetirilmegi uly waka hökmüne davaraly belenip, ýurdun edara kärhanalaryna onuň tanışdyrlyş dawarasy geçirilýär. 2012-nji ýylyň 7-nji ýanwaryna Türkmenistanyň mejlisi prezidentiň kakasy Mälik Guly Berdimuhammedowyň adyny bir harby bölüme dakmak barada karar kabul etdi. Prezidentiň atasynyň heykeli Aşgabatyň ýürüteleşdirilen harby mektebine oturdulmak bilen bir hatarda Göktepe'de ýerleşýän bir mektepde de oturduldy. 2011-nji ýylda prezident Berdimuhammedowyň atasyna bagyşlap Älim içri at gezer atly kitaby ýazanlygy oglan edildi. 2010-njy ýylda prezidentiň kakasynyň heykeli Türkmenistanyň harby akademiýasynda da oturduldy. Onun açılışına prezident Berdimuhammedowyň hut öýüdi gatnaşdy. 2009-njy ýylyň 1-nji sentýabryna Ylgynta Berdimuhammed Anaýew adynyňky 27-nji mektep açyldy. Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylda Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmeginden 3 ýyl geçenden soň onuň ady ýurdun köpçüliklerin metbuat we media serişdelerine arkada titulu bilen tutulup başlandy. Ýurdun ozalky prezidenti Niýazowyň ady 1992-nji ýyldan başlap Türkmenbaşy lakamy bilen tutulup başlanypdy. Halkara synçylar Berdimuhammedowyň prezident wezipesine girişmegi bilen onuň ýurtda köküren awtoritar rejimi üýtgetjek bolman, diňe Türkmenbaşynyň şahsiýet kultuny özüniňki bilen çalşyrmak bilen çäklenendigini aýdýar. Öňkü prezident Niýazow aradan çykandan soň ýuwaş-ýuwaşdan onuň öz ady, enatasynyň ady, olaryň suratlary, heykelleri umuman onuň bilen baglanyşykly simwollaryň ählisi jemgyýetiň hakydatynyň kökü damary bilen goparyp aýyrmak boýunça synanyş edildi. Onuň ornuny täze prezident bilen bagly simwollar giňden ulanylyp başlandy. Öňkü prezidentiň öz ady Gurban Sultan ejesiniň hemde kakasy Atamurat Niýazowyň atlary köçeleri, owalary, şäherleri dakylypdy. Ýöne häkimiýet çalşan soň olaryň atlary egsildi. Ýerli synçylar Türkmenistanyň şahsiýeti mahabatlandyrmagyň inni halkyň ganyna siňip barýanlygyny aýdýarlar. Türkmeniň milli aňytynyň kemaly gelişi barada bir näçe ilmi işiň awtory Çehiýanyň Çağluz Uniwersitetiniň professory Slavomir Horak 2015-nji ýylda çap eden iki prezidentiň hekaýasy Türkmenistanyň şahsiýet kultu we simbolik millet ýasamak däpleri atly ilmi işinde Türkmen milletiniň häzirki zaman mentalitetiniň şahsiýet parazlyk bilen bütewleşendigini aýdýar. Türkmen mediasyna görkezilýän video şekillerde prezident harby ukyplaryny görkezýär. Basket topunu tigiriň üstüne erkedýär. Oglu Serdar bilen at japýar, ulug sürýär, agtyklary bilen aýdym aýdýar. Prezidentlik saýlawlaryna ses bermäge tutuş maşgalasy, ejesi, kakasy, oglu guýda agtyklary bilen gatnaşýar. Türkmen telewizionynyň efire berilýän gepleşiklerde prezidentiň adynyň gapdalyndan gahrman, mehriban, eziz, hormatlar kadag diýen sözler günüzün ýygyderli gaýtalanýar.